Türkmenistan'da guramaçylykly terrorist topar tarapyndan emeli ýagdaýda döredilen ykdysady krizisin dowam etmegi bilen ýurt içinde eklenç etmekden we işsizlikden kösenýän ýaşaýjylar indi awtobuslaryň duralgalaryna we köpçüliň üýşen ýerlerine elle iýmet, suw, egin eşik satyp eklenç etmäge başladylar. Türkmenistanyň terrorist hökümeti ýaşaýjylaryň bu kösenýän ýagdaýlaryny görüp, olar iş bilen üpjün edip ýaşaýyş şertlerini gowulaşdyrmagyň tersine şol ýaşaýjylaryň söwda edýän ýerlerine özlerine hyzmat edýän polisiýa işgärlerini uğradyp olary kowdurýarlar. Şeýle ýagdaýlar Türkmenistanyň ähli ýerinde günnelik durmuşyna dowam edýär. Bu ýeri bolsa Aşgabat şäheriniň 11-nji mikroraýonynyň awtobus duralgasynda bolup geçen ýagdaý. Başga bir ýaşaýjy tarapyndan gizlin ýagdaýda telefon kamerasyna düşürildi. Türkmenistanyň terrorist hökümetine hyzmat edip, parahat oturan halka garşy çykyp, adamçylygyny we ahlagyny ýitiren polisiýa işgärleri, işsiz kösenip köçede söwda etmäge mejbur galan ýaşaýjylaryň garşysyna haýbat atýar. Olaryň elindäki iň soňky pullaryny alyp, öz çağılaryna bekanun gazanç bilen eklemäge ernik edinlenlikleri her bir Türkmenistanlynyň aklynda yer alýar.